Salam illeşler. Oňatmasaňyz gowum ýagdaýlaryňyz. Şol men ýollary kim açýar, näle açylýar, haçan açyljak şo temadan hem de temalar azajyk bir eýlek welerek ýüklep gitmegem mümkin. Bir temanyň üstünde durjaklar. Şu ýollar barada bir kağıt aýtmakçy. Ine watandaşlar her bir adamda diş ağrı keteler bar. Hemmemizde de bar diş ağrı. Dişin ağrıya yara şon düýü çüýrep ağrıya ya da sokla ağrıya. Gala çöre uýduranok tabi. Hilavet ya giýje yatyranok günnüň şoňary. Şo diş ağrıdan diýilmasaň sana gün ýokda. Hiç iltenli hereket ýok. Onu näme etmeli? Onu diňe şo doktora gidip sogurtýar. Bir narman bolsa doktor seredýär-de şo hapadat galan bolsa şonu bejerip bolýan bolsa da şonu daskanany şo doktor bejerýär-de. Ýoksa da şo dişi goparyp eline berýär. Onu şonu diýýär-de. Indi bizde de diş ağrıyını bir misal getirýän. Inni bizde de eder diş ağrı ýaly. Şondan beter keterli. Hemmemizden şu daşar ýurda gaýdanmaz. Daşar ýurtda işläp öýrenmez, okap öýrenmez. İçinde bolup öýren zatlar. Diş ağrıdan hem beter de. Kynunna ýaşaýatsa, şonu aýtjak bolýan. Muny näde düzeltmeli? Näde biz ýollar açmaly? Ha arada aeroportda bir sapar Türkmenistana uçar boldy, ana şo taýda video rolik goýberdiler habar kanallaryna. Şo ýerde sine diýenler bolýan. Ha bir şo ýerde Aymarat diýip bir oglun bir satya telefonuny süren oňa jaň edip pul işleýär. Kim bilýär ol konsulun işgärimi ýa şo konsulun işgärleriniň üstünden pul gazanyp araçmy? Garada gepim tümmek geri. Ine şey dip biz Türkmenistana gitmeliler. Hiç ýurtda da ýok, oňalak. Daşda bolan seredin, Özbekistan'da da ýok, Täçikistanda da ýok, Kazakstanda da ýok. Hiç döwletde ýok. Ine biz özümizden şoňa ýol berýärse, özümüz günäkär watandaşlar hiç men günäkär da. Şoňa pul berip biz öwretdik. Ýalbarýar, haýyş edýär. Şoň edýän hereketini biz üstüni ýapýarsa o pul verip gidecek var, gidibilmeyecek var. Onu özümüz öwredýär. Biz özümüz günäkär. Onuň diýä köp watandaşlar köpüsi Aýna Gurbanuly Berdimuhammedow ne şeýit diýär. Ýara şeýit meredip ýollar aşanyk şeýit diýär. Ýok, pakantak otaýlar barmaýlan, ýokaryk barmanjyk aşakda şol Aýmarat ýaly. Ýa-ni ýene şoňa meňdeş polisler bardyr, içinde daşynlar. Bir şo gidijik diktatora, terörist hökümete gulluk edip bören gidijik aýajyklar aşylar. Bizden şolardan aşlanmaly birinji bilen. Şoňa synet ýanna bolin. Ay 4-5 tane aýal maşgaly hüjüm edýärler-de şol olana, şo Aýmarada. Galanynym seretýän onu ýaş olanlar, men ýene olanlarym teredişip durlar-da. Teredip dursunuz. Ýaşlar. O näme üçin bir terede otursunuz? Arýşan ýa daşyna ýüşip, ýankyny ýöne garma uýurmlukda ýöne hiç saýatman ýöne depelek geçdiňizden bolup dura şo ýerde. Teredip syýlap otursunuz. Hiç gurulaňyz ýok.
Hani bir sizin bir erkeklik duýuňyz, sen öýüňe gaýtjak bolbaş şoýruk bardyň, o taýda da netijesi durdyňyz. Şo 5 tane ýalmyşlar ýa bir 3 tane oglun çykyş etseler sen synlap otyrdyňyz. Inha kommentde ýazýaňyzda biz näme iş etmeli ýaňyzda. Ine şolara alak yerlerde etmeli işiňiz ana şol. Şu gizlik zatyn başlap bermeli watandaşlar. Ana şonu ýola maçylýa, samolyodam gelir, poýdam maçylar. Özbekistana geçip gidebilirsiňiz. Şoň üçin ol 5-10 tane adam çykyş edip sizin öňüňizde ekranyny maslahat berse de boşuna gurulýanyz eden işiňizem ýok diýip kommentler ýazylýar da. Indi şo komment ýazýan watandaş bir ýaşullaň ýa beýlekli watandaşlaň hiç kimin şo ýazýan bolsaň sana borçy ýok. Inim sen özüň bir kerpiç koy. Bir zat gurula bir dilini izadyny ýutmadyk bolsaň, başda käwa bir nemeräm gurulaýan näme bolýan. Şo taýda ýazýaňyz şuňa boşuna ýa-ha guruluşy bilmän birek bilen derrew töwüşüp başlaýaňyz. Oňam netijesi näme? Mert diye özünü görür diye de, namart yollaşının diye de. Mert adam men ettim deyip orta çık ya da. Namart adam teorak taşından tışıra diye de, palçıktın ya, pokundun ya, kaptırnakdın görüyor da. Şunu etmeyin vatandaşlar. Şu kıyın mesele yönü hemmemiz günahkar şunu. Indi şu adın hemmemizin vakti geldi. Şu zatları hemme bir cemlenşip düzeltmeli. Ağzımızda guruluyar, seni köpeğimiz ağzı ver olalım. Ağzı ver bolmak için her kim özünden başlamalı. Özü ädim etmeli. Şu ad komment ýazýaňyz, gatken komment ýazýaňyz, her hil kommentler ýazýaňyz. Ladna, o doğru pikir. Atisatın, palajetin ýazýaňyz, ama şu komment ýazýaňyz bolin, näme üçin bir soragym barda, şular ýalyk oturuňda bolly. Gurlap biriniň nemetini, saýdyny oklan. Bolmasa özüňizi kanal açýaňyzda gurlap çykyş edin. Bir tema boýunça. Her kim şey çykyş etse köpelýär biz. Ýok, şol daşda görüp elmidama dinleýär. Şoň bilenem oturýar. Ol gowzat ötüşip bar, ýok diýjek däl, ýöne gaty hayal edýär. Biz näçe şart ötsek, näçe şart taýin bolsak, ine bir aýdan bir watana dolanyp bilýär. Bir aýdan giri bilýär. Muny kim saklaýar? Muny özümiz saklaýar. Gurulaman, otyrs. Bir edip berdik garaşýar. Ýok watandaşlar, hiç kim edip bermeýär. Ine özüm şu wagt 2 ýyl, 2,5 ýyl bäri şey çykyş edýän. Ben kim için çykyş edýän? Öz watanym için, halkym için, ne çağalanma, agtjaklanma, şu geleceği gowy bolsun diýip çykyş edýän. Ol ölüm adama bir tapar berilýär watandaşlar. Bir gedek ölüm bar. Ol gorku diýilýän zada, ol ýadyňyzdan çykaryň. O gorku ýok sizde. Bu bir namartlyk, bir nadanlyk bu. Bahanaňyzdan gorkýan. Ýok, onu etmeň. Tebebi görüp dursa, biri-birilerini urşulýaňyz, türmäde düşürýäňiz, adam öldürýäňiz. Görýärsiň. Oşonda şu taýda gorkmadyň, onu hem üçin sen çykyş etmäge gorkýan. Ama men absolutly anlamam. Ýa-na daşa ýurda okuwa uğradýarlar çağalaryny. O çağa okuwa gelýär. Ölýär, itýär bolyp, o gurulanowa enata. Aten onu näme üçin dogurdyň, onu näme üçin o çağany sen daşa ýurda okuwa uğratdyň. Sen eliň bilen çağany öldürip otyrsyň.
ölüme uğrattın. Çağan öldü. Sen gurlan o. Daş etsin Allah can. Şu kapırlara medeni o. Şu näme de olsa şu kapırlarım çağadan. İdiye sonra ya o. Häzir baryp bir içene var doğurdu da. Şu çağacı küçük emotirka şoňgana baryp bir şoň bir çağatan aljak bolun. Pertalet taşly. Biz köpemiz hayvança da yok vatandaşlar. Hayvança da yok. Ha, Ukrayna'da näçe studentlerimiz belli değil. Okun aşağı näçeler ölüp gitti, näçeler yitip gitti. Ana konsul buna karşı datlara aşanın kânet yema konsul haktaşınlar gurulan näçe şey diýäňiz diýin. Yani yollar näçe yapıp şu hakta çıkış edin. Polisler içinde çağılanmadı zorlap kötäp ya gaýşyklar taklap halkymyz kötäp otur. Şu hakta çıkış edin. Öz näre aýşylyňyzy. Indi kommentlerde doğrusu ýadyýaňyzda şeýdip gurulap çıkış edäň haýyşsydan. Haçan bilip dym oturýan, oturjaksyz. Dym otursaňyz ýene 5 ýyl 10 ýyl oturýaňyz watandaşlar. O 5 tane 10 tane adam arkadyna gizlenip şular haçan dedip berer kadyp taýyn aşyň eýeti bolmagy watandaşlar. Şo bollugy ýene diktatordur ýa. Ýene şo bolýar. Her bir watandaş öz ýanyna şol prezidentdir. Öz ýanyna hojaýyndyr, öz üçin. Şeň. Sen hiç mi zawisin bolmaly watandaş? Ine biz şolary ýaly täze Türkmenistanyň şeýdip gurjak bolýar. Şoň üçin goşulşyň, gurlan, haýyş temmäňizden. Deme oturma. Gaharyňyzdan kaptanyňyzdan çykarýaňyz. Tebe günäni ödüňde günä bolyn, şonu boyuna alaňyz okda. Boyuna alaňyz. Öz ýalňyşyňyzy boyuna alman, kaptanyňyza kapyrkäňiz awaýyňyzy. Ol bolanok. Absolut ýalňyş pikir. Şoň üçin pikirleriňiz azyk bir giňerdim watandaşlar. Ha yalana da ananýaňyz. Ne jurnalist idi, ya men ýazyjy idi. Ya ýene şoňa meňzeş çykyş edip durlar da men olar ýamanlap diýjek bolamok da. Bulan ol aňardan gelýän düýbi çüýrük da. Diňe yalan propaganda ýaýla diýerler. Asedem şoň aşagyna girýäňizde de bar. Şoňa ay urra, senki dogry diýip gyýrşyp otursaň hamet ýaýaňyz. O siz Allah otur, siz dodaly otur bolyn, ýene şaýryk barýaňyz da. Öz aýaçyňyz, öz eliňiz bilen bara özüňiz gubydy diýäňiz. Özüňiz poky tekleýäňiz watandaşlar. Bara ene halkyň kanaly. Halkyň kanaly bar, halkyň ses kanaly. Girin haştaýda gowlatlar düşündir oturlar, aýda oturlar. Gepleşip geçirip oturlar. Goşulşyň şeýle. Men o bulary öwüp olary ýamanlap diýjek bolamok, hakykat ştaýda bar. Onu oňarmasaň adam öz aşyňa saýdaşyň, öz aşyňa kanal açyň, öz aşda gurulap şuňa çykyş edip uğradı berin watandaşlar. Bizim borçumuz, her ýeriniň borçumuz şulatlar etmek. Şu jaý tanıtdy, şu aşa jaýa ýekejek kepiş getirin, ýa bir daşaga getirin, ýa bir wedire suw getirin. Näme masal getirip aýdýanna. Goşun dedim watandaşlar. Şeýle şulatlar hakda birazjyk bir bir ýyl idim. Birazjyk näme de bolsa düşünürsiňiz diýip pikir edýänler. Yatmaň watandaşlar. Yatmaň. Azajyk bir ödüňizi ele alın. Şu wagt globalny yer şaryny ütgeçiklik gidip dur. O tarafa gidip dur. Ne gördüm ne Ukrayna'ya başladı. Bir tapar generaller nire gidip ölüp batir, itip batir. Her hil dönükler ölüp batir. Dine arasçılık geçýär şu wagt. Dünya araslanmaly watandaşlar. Şoň üçin goşun dedim.
ödüňizi goşan dedin. Gelecekde dedin abraýyňyz bolar. Gelecekde bir şula şeýit de şula adam şula bolan şeýit şu aýal maşgala goşan dedi diýip içine baraňyzda da dünýäň haýty ýurtunda ni haýty çetinde bolsaňyz siziň mertebeňiz bolar watandaş. Watan tüýejiňiz bolar, araňyz bolar, namasyňyz bolar, söýdüňiz gepiňiz söýdüňiz ýörärsiz. Şu şeydim mi gayret edin. Birazcık bir gürläp bir çıkış edin. Çıkış edin, oturma, çıkış edin. Gürläň şuň ýaly. Haýtamada bir temadan 5 minut boldun, 10 minut boldun. Hiç kimem bir öz ýanyndan öwrenip birazcık dinläň, hemme ýere girin. Girin, dinläň, haýty ýalan, haýty çyn. Yalan ýanyndan gaçyň. Yalana ödüňizi arlatma, watandaşlar. Ödüňizi arlat ýa-ni, ödüňizi arlatma. Ýagşyny ýaman tanan. Ýagşyny ilki bilen ýagşyny ýaman tanamasaňyz, siz gürläp bilmersiňiz, maksadyňyza ýetmersiňiz. Ýagşyny ýaman teljerin. Bolýa watandaşlar ha şu gürläp oturma onartymyt boldy. Hemmäňden ha iş gürläp başlan. Ýalňyş gürläp, ýöne gürläp, çykyş edin, gürläp. Ho. Hani göle fir gidip otirkada şu taýda salam berýäňiz zat edýäňiz onu durup dinleýäňiz da şu taýda sorag berin. Sorag jogaplar bar. Sorag berin. Ýalňyşrakdyr, ýöne sorag berin. Ýoş-ýoş öwrenşer gidersiňiz. Nimeňizi pikiriňizi üst gödersiňiz. Baýar, pikirleriňiz baýar. Bolýa hoş watandaşlar, hemmäňiziň janynyň saglygy. O watanymyzdan etip bolýak mandolanır. Goşan dedim, näçe siz şart hereket etseňiz, öňümizde jylawy at ýaly çekip barýan ýaşlylar, beýleki zenanlarymyz bar. Türüň öňünde gidip barýanlar bar. Ýöne şolara goşulşyň. Hemmäňiziň haýyş. Ýagşy, sag oturuň, sag bolun. Sağlıkta görüşelim.